Türkmenistan'da howply ýokunç keseliň bejerişinden ýüz döndürenler türme tutuklugyna höküm ediler. Türkmenistan'da howply ýokunç keseli bejerişden zanlyýamanlyk bilen ýüz döndürenler we ony ýokuşduranlar 2 ýyl möhlet bilen bu ýagdaý gaýtalanan ýagdaýyna 5 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum ediler. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Covid-19 howpunyň arasynda türkmen häkimiýetleri Türkmenistanyň Jinayet kodeksine üýtgetmeleri girizdi. Täze üýtgetmelere görä mundan ozal AIDS keselini ýokuşduranlaryň azatlykdan mahrum edilmegini talap edýän Jinayet kodeksiniň 119-njy maddasyna täze goşuldy. Oňa laýyklykda epidemiýa ýa-da pandemiýa diýilip ikrar edilen ýokunç keselini bejerişden zanlyýamanlyk bilen ýüz döndürip gaçyp başga adamlary bu kesele ýokuşdurmak howpuny görnetini goýany 2 ýyl içinde möhleti azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Bu etmişleri gaýtadan eden ýa-da şeýle etmişler adamyň ölmegine ýa-da gaýry agyr netijelere getirse 5 ýyl içinde möhleti azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Şeýle-de täze goşundylar bejergiden gaçmaga ýardym eden adama da jeza berilmegini talap edýär. Täze kanuny görä howply ýokunç keseli bolan adama bejergiden gaçmaga ýardym edene 3 ýyl içinde belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak hukugundan mahrum edip ýa-da mahrum etmän 3 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Bu kanuny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 22 awgustda gol çekdi. Türkmen resmiýetleri şu wagt içinde ýurtda resmi taýdan hasaba alynan Covid-19 wakasy barada habar bermedi. Ýene şol bir wagtyň özüne häkimetler ýokunç keseliň öňüni almagy değişli käbir çäklendirmeleri girdip gelýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 6-njy sentýabr güni gije sagat 10-dan soň polisiýa işgärleriniň we raýy teşikli adamlaryň paýtagtyň garaşsyzlyk parkyna gezelen jedýän ýa-da oturuşlarda oturan adamlara dargadýanlygyny 7-nji sentýabrda gije sagat 10-dan soň parkdaky fontanlaryň suw çüýdürmelerini öçürilendigini, şeýle-de parkdaky adamlaryň ýene öýlerine uğradylanlygyny habar berdi. Habarçynyň sözlerine görä polisiýa işgärleri bu çärelerin karantin sebäpli görülýändigini aýdýarlar. Garaşsyzlyk parkynyň çäginde ýerleşýän we 5 aýak diýilip tanalýan binanyň gawatlaryna habarçynyň aýtmagyna görä gije sagat 10-dan soň polisiýa işgärleri onsuz hem ýergiderli ýagdaýda hususan dinç günleri jelepçiligi garşy göreş bahanasy bilen adamlary dargadýardy. Ýöne ýekşenbe güni polisiýanyň adamlary dargadýan giňişligi giňeldi diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti Covid-19 pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmäge dowam edýär. Hökümetçi Orient Nokotama saýty 6-njy sentýabrdan 7-nji sentyabra geçilen gije 279 raýatyň Belarusdan Türkmenistana getirilendigini habar berdi. Neşriň ýazmagyna görä Türkmen Howa ýolları agentliginiň Aşgabat, Minsk, Türkmenabat ury boýunça amal aşyran ýörüýti uçur gatnawyna esasan Belarus ýokary okuw mekdeplerine okuw tamamlan ýa-da ol ýerde gaýwany bilim alýan raýatlar bar. Türkmenistany resmiler ýa-da döwlet media serişdeleri ýurtda koronawirusyň ýaýramagy onuň gerim barada maglumat bermeýärler. Türkmen Nokot News neşri 4-nji sentýabrda çap eden habaryna iýul we awgust aýlaryna Türkmenistany ýene 3 tejribeli medisina işgäriniň koronavirus sebäpli ýüze çykan keselden ölendigini habar berdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň bilermenler topary 6-njy iýul 16-njy iýul aralygynda Türkmenistana sapar edip onuň jemleri boýunça geçiren medeniýet ýygynyna ýurtda koronavirus keseliniň hasaba alynmanlygyny, ýöne koronavirus bar ýaly hereket edilmelidigini maslahat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun bilim ulgamyny emele gelen agyr ýagdaý anyklaşdyrmazdan bölekleýin boýun alyp mektep we mektebe çenli çağalar idaralarynyň jogapkar emellaryny wezipesinden boşatdy. Bu çäre paýtagtda bir mektepde dören protest ýygnaşygynyň ýaňyna gawat geldi. Emma resmi medeniýetde bu waka barada hiç bir maglumat berilmedi. Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji sentýardaky hökümet mejlisinde vice-premier Pürli Agamradowyň hasabatyny dinläp, bilim ulgamyny köp sanly kemçiliklere ýol berilýär diýdi. Döwlet dostlarynyň sözlerine görä, sanly bilim ulgamy talaba laýyk ösdürilmeýär. Bilim bermegiň ähli baskanjaklaryna ulanýan okuw maksatnamalary täzelenmeýär. Şeýle-de ýurdun çağalar waglaryna umum bilim berýän mekteplerine we ýokary okuw mekteplerine berilýän bilim terbiýanyň häzirki döwrüň öten talaplaryna laýyk gelmeliligini, emma bu ulgamyň edaralaryna alınıp barylýan işleriň bildirilýän talaplara laýyk gelmeýändigini aýtdy. Türkmen Döwlet Habar Gollugy prezidentiň belliklerini tesgirläp,
onun düýpli nägilelik bildirenligini we vice-premieri aýdylanlary içki inteljermegi hemde ýol berilen kemçilikler düýretmek goýunça gaýra goýulmasy çäreler görmegi tawsiranlygyny, bilim ministriniň mektep we mektebe çenli çağalar edaralar goýunça ornwatary Merdan Gowsudowy wezipesinden oşadanlygyny habar berdi. Döwlet Habargullugy 31-nji awgustda Gowsudowy bir käýinjiň we soňky duýduruşyň berilenligini habar beripdi. Bu käýinç we duýduruş oňa Aşgabatyň 64-nji orta mektebinde öderen galmagarlan soňra berildi. Türkmenistanyň Kronikasy nesriniň maglumatyna görä 2-nji sentýabr Aşgabatdaky 64-nji orta mektebiň odalky direktori Bäşim Gaýtnadarow tutsak edildi we deslapky tutsakhanada aradan çykdy. Adatlyk bu maglumaty başga garaşsyz seçmeler arkaly tasdiklap bilmedi. Türkmen News nesriniň maglumatyna görä 30-njy awgustda gurrun edilen mektebiň howlusyna rus diline sapak görülen bölümiň yapylmagy sebäpli ýüzlerçe enata we moğolumlar öz akymlaryny ören protest çäresine gatnaşdy. Adatlygyň hökümetdäki seçmesi we anonimlik şertinde urlaşan bir näçe moğolum çağalaryna rus diline bilim bermek isleýän enatalaryň rus dilli klaslaryň azlygy sebäpli her çağ üçin 1000-2000 dollar meçörüne para vermäge mezur bolýanlyklary barada garaşsyz neşirlerde çykan maglumatlary tasdik etdi. Mektepde yeterlik ornaya mümkünçilik olmalygyna garamazdan Gaýtnadarowyň para veren enatalaryň çağalarynyň ählesini okuwa kabul edenini we täze okuw ýyly başlanmazdan bir näçe hepde odal tölegli esaslarda bilim bermeli 24-nji mektebe direktor bellenenini gaýdylýar. Şu aralykda adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy prokuratura işgärleriniň 15-nji orta mektebi hem barlamaga gelenliklerini habar berdi. 64-nji mektepde bolan adatdan nasar wakadan soň rus diline sapak görülen toporlary bolan mektepleriň ählesini barlaýarlar. Sebäbi mektep direktorlary para alyp türkmen toporlaryna okuwçylary rus dilli toporlary geçirýärler diýip habarça aýtdy. Habarçy bilen anonimlik şertinde gurulaşan mektep moğlumy prokuratura işgärleriniň kemçilik tapmak maksady bilen gelenliklerini, sebäbi 15-nji mektepde hem okuwçylaryň türkmen we rus dilli toporlary bölünýänligini aýtdy. Şeýle-de täze girilen düzgünlere laýyklykda moğolumlar olarky 45 minutluk sapaga derek 70 minut okatmaly bolýarlar. Goşmaça töleg bolsa tölenmeýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran moğolum gurrun berdi. Okuw ýylynyň ýaňy başlananlygyna garamazdan bu ýagdaý pedagoglaryň elini işden soğudýar. Olar kän bir zan etmän öz işlerini biperwa edýärler diýip habarçy bilen gurulşan pedagog aýtdy. Türkmenistanyň bilim ulgamyndaky problemalar garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri belli we Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezidentlige dalaş edenine giňerimli bilim özgörtmelerini wada berdi. Emma muňa garamazdan ýurtdaky syýasy, ykdysady, sosial kynçylyklaryň çuňlaşmagy, ýokary bilimdäki korrupsiýanyň has agyrlaşmagy bilen mektep we mektebe çenli bilim edaralaryna alınıp barlayan işler hem gowşadyldy. Çağalara berilýän bilim düşünjäniň derejesi ýyl-ýyldan pete gaçdy diýip ýerli kynçylar aýdýarlar. Liwap welaýatynyň häkimetleri Uz Auto kompaniýasy we Günorta Koreýanyň awtolog şereketleri tarapyndan öndürilen käbir awtologlary sürmegi gadagan etdiler. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Liwaply habarçysynyň aýtmagyna görä, şu günler welaýatyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri bu awtologlary saklap, olary jerime durulgalaryna alyp gidýärler. Bu ulaglaryň arasynda Uz Auto kompaniýasyna degişli şeýlede Matiz, Lanos, Nexia we Damas ýaly Korey awtologlary bar. Polisiýa işgärleri olaryň eýelerine hiç ýyly düşündürüş bermeýärler. Olaryň ýokardan berilen tawşyryk diýmek bilen çäklenýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 3-nji sentýabrda gurrun berdi. Awtolog eýeleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, mundan beýlek bu ulaglar sürmegi gadagandy we onuň sebäpleri barada öňünden duýduruş berilmändir. Häzir ulaglary jerime durulgasyna salyp goýdular. Näme boljagy belli däl, sebäbi olaryň eýelerine anyk zat aýtmaýarlar.
gaýsydyr bir sebäbe görä jerime de töletmeýärler. Sürüjüler jerime tölenden soň olary gaýtadan sürüp boljakmy? Bu hem näberli? Eger bu maşinlary sürmek dol gadan edilse, onda olaryň eýlerine kompensasiýa berilermi ýa-da berilmez? Bu hem belli däl diýip habarçy aýtdy. Habarçy Uz Auto we Günorta Koreýanyň kompaniýalar tarapyndan öndürilen awtologlar hem nırh hem de sarp edýän ýangyç muktary boýunça örän tyşytly bolandygy sebäpli Liwaplylaryň arasynda giňden ulanylýandygyny hem bellidi. Häzir Türkmenawatda hususy eýçilikde Uz Auto we Günorta Koreýanyň kompaniýalary tarapyndan öndürilen müňden gowrak awtolog bardyr diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre Liwabyň häkimetleri bu gadançylyk barada resmi ýa-da dilden düşündürüş bermese de anonimlik şertinde söhbetdeş olan polisiýa işgäri munyň sebäplerini bu kysymly awtologlarda ýol hilakçylikleriniň köp bolýandygy bilen düşündirýär. Azatlyk radiosynyň bu barada Liwap vilayet häkimliginden we polisiýa bölümünden goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri raýatlaryň we döwlet işgärleriniň hususy awtologuna degişli näresmi köplenç dilden berilen görkezme esasynda girizilýän çäklendirmeleriň we gadançylyklaryň ençemesini girizdi. Olaryň arasynda hususy eýçilikdäki ulaglaryň diňi ak, çal ýa-da açyk renklerde bolmalydygy, ýyl içinde owadan nomerler diýilip atlandyrylýan öňü 77lik bilen başlanýan awtolog belgileriniň döwlet tarapyndan ýygnalyp alynmagy, könelişen ulaglaryň duralgalarda goýulmagyna gadançylyk girizilmek ýaly çäklendirmeler bar. Maýyň ahirinde Liwapdaky habarçylarymyzyň biri vilayatyň ýol polisiýasynyň dürli reňkdäki ulaglar bilen bir hatarda tigirleri gara diskli ak awtologlary hem awlaýandygyny habar berdi. Munun 2 ýyl çemesi ozal Türkmenistanyň Daşoz vilayatynyň prokuratura edaralarynyň işgärlerini gymmatbaha awtologlar sürmegiň we edinmegiň dilden berilen görkezme esasynda gadan edilendigini Azatlygyň yerli çeşmesi gurrun beripdi. Türkmenistanda raýatlaryň şahsy awtologlaryna degişli çäklendirmeler indi ençeme ýyl bäri dowam edýän bolsa-da, türkmen häkimetleri bu barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Bu barada ýurdun media serişdeleri hem mesele gozamaýar.